Hujuluk jemgyýetiniň ýyly derýä harit nişanly önür ýene ýyladyjy enjamlary geçen ýyla diňe bir ýurdumyzda däl, sebitiň ýurtlaryna da geçkinli harida öwrüli. Ýyladyjy enjamlary islegiň barha artmagy aýratyn bellälikdir. Geçen ýylyň jemleri boýunça bu enjamyň 3 ýyl tonusynyň sany boýunça 10932-siniň öňürilmegi öz bolşly üstünlükdir. Önümüň 197 tonusynyň eksport edilmegi ören gowunurjydyr. Ulanışdan galyny alüminium serişleri ýyladyjylar üçin esasy çyýmar bolup hyzmat edýär. Olaňy ören köp bölügiň ýurdumyzda tapylýanygy önümüň özüne düşýän gymmatyny arzanladýar. Gaýtadan işinme netijesinde alynýan alüminiumdan taýýarlanýan ýyladyjylaryň eksport edilen ýurtlaryň hatarynda Azerbaýjany, Özbegistany, Gazagystany, Täjikistany, Kyrgyzstany görkezmek bolar. Bölümleri ýakyn ýyllarda Gruziýada urdular. Ýyladyjlary satyn almak boýunça Russiýaly hyzmatdaşlar bilen gepleşiklerini alınıp barlyanygy bellälikdir. Ýurdumyzda şeýle hem Orta Aziýa, Kawkaz sebitlerini ilkinji milli kärhananyň önümleri ýokary hili ekologiýa taýdan araslar bilen tapawutlanýar. Önümçilikde hyzmatdaşlaryň dürli ular boýunça ösdürmegi ýokary netijeleri üçinedýär. Iqtisadiýatyň köp taraply ösdürmegi hormatly prezident bilen ýokary netijeleri gadamy boýunça kesgitlen esasy wezipalarynyň biridir. Bu wezipalaryň öňüň çözülmegine Aşgabat şäherindäki Derya Plastik Hojuluk Jemgyýeti uly goşunt goşýar. Toplumlaryny işleri alyp barýan bu kärhananyň ýyly derýä harit nişanly önürýän önümleri, önümçilik üzümlerini ilkinji orny eýleýär. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny ýerli hünärmenleriň durundurmagyna taýýarlanýan ýyladyjlary ähli talaplara dowul laýyk gelýär. Ýyladyjlaryň önümçiligi bir näçe bölümden ibarat bolup, ören serasaply işe talap edýär. Bu önürjüliň işi öz boşly sunuty meňdeşdir. Çünki her bir ýyladyjynyň ahyrky netijede ýokary hili önüm bolmagy iňçe zähmete baglylar. Hyzmatdaşlyk esasyny önürleýän önümleri ýokary taraplara dowul laýyk gelýär. Hemişe gözlegde ösen eserlere kanatlanýan önümleri önürmekde ýygydarly kemilleşmek Derya Plastik Hojuluk Jemgyýetiniň üstünligini üçinedýär. Türkmen önümlerine daşar ýurtda sarp edilen isleginiň ýygydarly artmagy ýöne ýerden näler. Çünki biziň ýurdumyzda önürlen önümleri hiliniň ýokarlygy, ekologiýa taýdan araslygy, bahatynyň ardanlygy bilen tapawutlanýar. Önüm önürjülerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryny alyp barýan işler Türkmenistanyň dürli ulardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depgine eýe bolýan ony görkezýär. Kärhananyň dünýä bazarlaryna anamly orny eýlemegi milli ykdysadyýetimiziň köp urly esaslarda ösdürilýänini tasdiklaýar. Bu kärhananyň işi häzirki zaman şartlaryna diňe bir ýurdumyzda däl, sebitden nusgulukdyr. Gadanlyan ýokary netijeleri esasyny önümçiligi durundurmak şolar wagty oň gerimini giňeltmekligiň diversifikasiýa berk baglygyny oňa düşünýän Derya Plastik hünärmenleri ähli uglary döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen hoşallyk bildirýärler. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny ussatlyk bilen erkedýän işgärleri daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri önürmekde ýokary netijeleri gadanýarlar. Hojuluk jemgyýetiniň önümçiligiň häzirki zaman şartlaryna alınıp barylmagy telekeçilik ulamyny öz bolşly milli ýörelgäniň kemale gelenligini anamly tasdiklaýar.